Assalamu alaykum hormatly agzalarymyz. Ne ähliňizin görüşüňi diýäli, ähliňizin bilişimi diýäli. Bugün ýene şatlyk, şowkun uly dawara bilen ähli türkmen milli däp desurlamyza laýyklykda türkmen toýlamyz nerde? Elbetde Rossiya Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherine dowam edýär. Bugün Moskwa şäherine Türkmenistan diýarymyzyň goýny 360 pirli daşawy Könürgün jilinden bäşmaga bilen enewli gelejemiziň döwletli öý ojagyna uly şatlykly toýly pursatlar. Bu toýly